Meniň ýeketäk aýal doganym. Men saňa bu ýürek sözümi bir eýýäm ýazyp beýan etjekdim. Ýöne saňa bolan çäksiz buýsanjymy setirlerime sygdyryp bilmerim diýip gorkdum. Saňa bolan mehr muhabbetim ýyllaryň dowamynda ýygnalyp uç-guruksyz ummana dönni. Bugünem buýsanjym kalbyma sygman böwsüp çykdy. Seniň bilen telefonda eden gürrüňim näçe ýyllap kalbymda göterip ýören buýsanjymyň böwedini ýardy. O da ejemjan bilen bagly gürrüň. Kakamjanyň aladaçyllygy, iş başarjanlygy, ihlasy bilen hiç zady hor bolman, han özi, sultan özi bolup ýaşan ejemjany ýan hüwrüniň özünden ir pandan gitmegi agyr degdi. Gata agyr degdi. Ýoksamam 65 ýyl bile ýaşaşan ýan ýoldaşyndan aýra düşmek ýeňil bolan däldir. Janyna jaý tapmady görgeli. Soňa wakan ýersiz ýere yrtarap dünýä sygman başlady. 9-njy onlugyny ýarpylap haly egwarlan bolsa da ýüregi öýe sygmady. Bir ýerde durasy oturasy gelmedi. Han oňa güç, han oňa gurbat. Adam garrasa çağa ýaly bolýar diýerler. Biziň ejemiz welin ýöne çağa da däl, keşçal çağa ýaly, öz diýendi. Şonuň üçin ýene-de hemişeki ýaly öz sözüni gögürtdi. Oglundan gaýdyp gyzynyň ka gardy, gyzynynkydan gaýdyp oglunun ka. Bu wagtym seniň öýüňde. Ejemiň seni bir ýerde rahat oturtmaýandygyny bilýän. Onu da jaň edip ýagdaýyny soramda sen her gezek hemme zat gowy diýersiň. Bu gezegem şeýle boldy. Hudaýa şükür, gowuluk, iştäsi gowy, adary bidary ýok diýen jogabyny eşidip, seniň giýinligine, gaýratlygyna ýene-de bir gezek göz ýetirdim. Sen anha näçe aýdyr ynjyk ejemiziň göwüni tapjak bolup, ýörüp ýortup ýörşiňe, hatda maňa da, jigiňe de ýadawlygyny bildirmeýärsiň. Şol sözüňem meniň elime galam almagyma sebäp boldy. Hyýalymda çağlyk ýyllarymyza dolundym. Ejem öýüň iş aladasy bilen başagay bolan soň, ikimiziň ýzymyzdan dogulan oglan jigimizi seretmek seniň boýnuňady. Okuwdan geldiň, çaý çöregiň iýip geçişmersiň, jigimjan eýýäm asyl bolup ýanyndadyr. Müçän kiçi bolan soň, boýuň beýle uzyn däldi. Jigim arkaňy hoppa edeninde onuň aýaklary ýere degip giderdi. Üstesine öýüň kirçäk, syr süpür işlerem seniň boýnuňady. İşiňe ýetişjek bolup, bagtly çağlygyň hezilligini duýman ulanlaň. Ynhada sen peri ýaly gyz bolup ýetişdiň. Hakyt destanlardaky ýaly hür gyzlaryň bardy. Seniň adyny enem dakypdyr. Şonuň üçin mydama enemjan seni Tahiryň Bagdatdaky mahymy diýip söýgülerdi. Nokta ýaly ikörüm saçyň diýdiňe ýetip durdy. Geýin köýnegin gelişip durardy. Mektepde deňden geçenler gaňyrlyp serederdiler. Owanyň ýetginjekleriniň köpüsi seniň ışgyňdady. Owadan sesiň bardy. Mektebiň çeper höwetçiňler gurnagyna gatnap aýdym aýdardyň. Görogly şadestandan öwezim diýen aýdymyň bilen velayetde geçirilen ýarşa da gatnaşypdyň. El işine de ökdüdiň. Ýadyňdamy? Täze ulag edenimizde enem onuň oturguçy üçin her ýerinde bir 24 metrlik haly ýurdup beripdi. İkimiz birden başlanan bolsak, men senden epesli öňde barýadym. Bu enemiň göz synagynyň sypmandyr. Ol bizi saklap, sene öwdi, maňa bolsa käýmek käýedi. Seniň halyň şeýle bir syk hem nepisdi. Meniňki bolsa, şonda men adajyk kemsinen de bolsam, seninki ýaly hal dokumagy arzu edipdim. Asal hemme babotda meniň saňa meňdäsim gelýärdi. Seniň geň köýnegiň ýaly köýnek giýmegi höwes ederdim. Ýakasynyň nakşynyň hem seninki ýaly bolmagyny islerdim. Şonuň üçin ejem mydama köýnekligi 2 kişilik edip alardy. Seniň bilen meňdeş giyinsem hamala menim seniň ýaly owadan bolaýjak ýaldym. Ýokary okuw mektebine gideninde egin eşikleriňden köpsini maňa goýdyň. Şonda bay begenipdim-ä. Hasam qıralaryna zer çaýlan, şadada gyzlaryň geýin uly çümmeklice akça köwşüň giýmegiň arzugundadym. Täze okuw ýylynyň 1-nji güni onu giýmekçi boldum. Ikimiziň aýagymyzyň ölçegi deň däl hem bolsa, aýagymy gysyp, gowurup giýdim. Ýöregi ugradym.
Bir wada hiç nenen däl ýaly göründi. Öýden çykyp ilerimizdäki ýabyn köprüsiniň üstüne ýetenimem şoldy welin kögüşiň bir taýynyň tumşugy böksileydi. Iki barmagym kögüşiň daşyna çykyp zommarlyp dur. Gören bilen bolaýmasyn diýen gorky bilen töweregime seredýän. Güljegimem bilemok, aglajagymam. Tüz uzynyň akly giç gelir diýenler-de. Yeri seniň rus ertekesindäki zoluşkanyň naşyja kögüşi ýaly kögüşiň maňa boljakmy diýsene. Ýokary okuw mektebini tamamlap, göbün söýen ýigidine durmuşa çykdyň. Öz mektebimizde mugallim bolup işe başladyň. 8 çağan dünýä indirdim. Elbetde, olaryň aladasy terbiýesi aňsat däldi. Gije gündüz işlerdim. Durmuşyň ajy şarpygyndadan günleriňem boldy. Ýöne sen näme hili ýagda ýüze çykanda da içki syryny hiç kime aýtmazdyň. Hatda maňa da. Adatça aýal doganlaryň arasynda gizlin syr bolmaýar, olar sırdaş bolýarlar diýerler. Ýöne bu ikimiz de degişli däl ýaly. Bu megerem seniň meniň ýanymda hiç wagt iç döküşmänligiňdendir. Anan ýan dälsiň diýjek däl. Dözýän dälsiň doganym. Meniň gynanmagymy, alada etmegimi isleýän dälsiň. Meniň bolsa seniň derdiňe derman bolaýsym gelýär. Näler kömek edesim gelýär. Men seniň üçin ähli zada qaýla. Her näçe bildirmejek bolsaň da derdiňi ýeke çekip, ähli zada içiň alyp ýörüşiň kim-kimden saglygyňa zıyan edip ugrady. Bir günem agyr halda hassahana düşdüm. Lokmanlar ýogy içegede yara dörendigini aýdyp, gysgly operasiýa etdiler. Tejribeli lokmanlaryň kömegi bilen bäriňe bakdyň. Ýöne horlanypdyň. Öňkiňden de kiçilen ýalydyň. Biz sagaman gutulanyňa şükür etdik. Çağalaryň ulaldy. Gol dolu aqtykly boldum. Hormatly diýin jalşa çykdyň. Onu da seni mektepden göýbermek islemediler. Tejribeli mugallim hökmünde sylagyň hormatyň uly. Öýde de her bir işte gyzlaryňa, gelinleriňe görüldi sen. Saý sebäp bilen toý märekelerimize tehel giç görünseň dagy desine hany mahym diýilip adyň tutulýar. Peýgamber ýaşyna ýetenem bolsaň, häzirem hyzmat etmekde. Tügeleme. Sen deň bu işleriňden ýeňil opýan. Seniň ýanynda işiň müşküli ýok. Bir zady inansalar, şonu wagtynda bitirjek bolup çyrçytyrsaň. Seniň gol gowşurup oturanyň gören bir barmy ka diýip wagtal oýlanýan. Toýlarymyzyň bedegi sen, mehriban doganym. Ejemiň seni aýratyn gowy görýänligini de bilýän. Bu belki ilkinji perzendi bolanlygyň üçindir. Belki de qakyma meňdeşligim üçindir. Bilmedim. Ýöne men onuň üçin birjik de kemsinemok. Sen aýratyn gowy görülmäge münasip, doganym. Bir gezek barýanlygymy duýduranymda çağalaryň ýanynda jigerim gelýär diýip begençli aýdypsyň. Jigerim, görne hili ýakymly hem mehriban söz. Onu eşidip ýüregim gowsunyp gitdi. Gözlerim begenç ýaşyna doldy. Şonda meniň gowy görýän tagammy ýydirmek üçin gapyňdaky ýekeje baý goýuny öldürdip, bagyr öýkenini gowurup öňüme goýupdyň. Bu pursat meniň üçin şeýle bir ýakymlydy. Meni ýürekden gowy görýän, aladam edýän aýal doganymyň barlygy üçin men şeýle bir bahtlydım. Men bu bahtyň dowam bolmagyny isleýän. Onuň üçin sen uzak ýaşa jigerim. Sen bize gerek. Sen maňa gerek.